Maglumatın ösüşü bilen baglanşykly pudoklarym giňeýe indi şol pudoklarda giňeninde de täze iş orunlary, täze iş orunlaryny döretmek üçin değişli hünärmeleri ýetişdirmek zerur bolup durýar. Hünärmeleri ýetişdirmek üçin hem bolsa sanly bilim ulgamy hem öz değişli ösüşlerini gadam basýar. Gepleşimizin şu ýerine Hindistan döwletinden Yaran Allamuratowdan sanly bilim barada söhbetdeş bolýas. Sanly ulgamyň ösüşi barada biziň bilen bilen maglumatlaryny paýlaşsaň. Salam hemmäňize. Hemmäňize ma'lum bolýaly 21-nji asyr sanly ulgamyň durmuşymyzyň hemme pudogyna ornaşan asyr boldy. Güllap ösýän islenlik döwleti durmuşyň her böleginde sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanýanyny görmek bolýar. Sanly ulgam hemme pudogy bolýaly bilme hem öz bolýaşy goşandyny başdy. 21-nji asyryň täze trendleriniň biri hem internet arkaly bilim almak. Sanly ulgam bu wagtda taliplerin bilime bolan teşekkürlerini gandyrmaga uly hyzmat edýär. Dünyadaky dürli universitetler ýoş-ýoşdan online bilim ulgamyna geçip başlaýarlar. Bundan daşary hem Udemy, edX, Coursera ýaly hususy karhanalar hem bu pudoga goşuldylar. Bizim esaslandyran ýol bilen platformamyz hem illeşlerimizde nirde bolanlaryna garamazdan dürli urlardan online bilim hyzmatlaryny ödürlemäge dowam edýär. Ýol bilen platformamyzda öz okuwçylaryny, maglumatlaryny saýlaýar. Maglumatlarymyz özleri bize gelip, ýol bilen platformamda gelip haýsy topordaky okuwçylara bilim bermek isleýänliklerini, haýsy urlardan bilim bermek isleýänliklerini bize bildirýärler. Hem şo arada bildiriş taýýarlaýar. Şeýle belli şertlere gavat gelýän okuwçylar gözlemäne maglumatlarymyza kömek edýär. Şeýlelikde okuwçylarymyz bize öz gerek sapaklaryny bildirip bilýärler. Seni sabaktan maglumat gerek bolan ýagdaýynda şo kursyň açylmagy üçin, şo kursyň başlanmagy üçin biz bildiriş taýýarlap maglumatlary gözläp bilýäris. Belli bir sana ýeten okuwçy sany, belli bir sana ýeten wagty kurslary başlap bilýäris. Hiç bir ur bilen ýa-da belli bir ýaş aralygy bilen ýol bilen platformasy çäklenmeýär. Malum, haýsy ýaş aralygyny isleýän bolsa, şo ýaş aralygyny okuwçylar gözlenýär. Okuwçylar nähili urlar isleýän bolsa, şol urlarda bilim berpiljek maglumatlary gözlenýär. Indi şu berilen sapaklarda muallimyň ulanýan gollanmalarynyň elektron görnüşlerini paýlaşýaňyzmy dinleýijileriniz bilen? Elektron görnüşlerini aýratyn öz toporlaryna ulgamdan paýlaşylýar hem okuwçylara hem işe elýeterli bolmak üçin üçinedilýär. Okuwçylar isleýän wagtlary soralar sorap maglumatlaryna ýüzlenip bilýärler. Sapagy eger wagtynda gelip bilmedik ýagdaýynda, goşulyp bilmedik ýagdaýynda onu ýazgylaryny soň görüp bolýarmy? Ýazgy meselesinde okuwçylardan ruhsat alınýar. Sebäbi okuwçylaryň şahsy durmuşyna täsir edip biler diýip okuwçylardan ruhsat alınýar. Şeýlelik bilen ýazgy edilýän bolsa, diňe gatnaşan okuwçylarym almagy şerti bilen olara biziň linkimiz, sapaklarymyzyň linki uradylýar we ýazgy alınýar. We okuwçylar diňe topordaky okuwçylar bolmak şerti bilen indi sapagy seni öňkü sapagy arkadan görüp bilýärler, täzeden gaýtalap özleşdirip bilýärler we indi sapaga taýýar şekilde gatnaşyp bilýärler. Maglumatyň konfidensiallygy baradaky değişli düzgünlerem berjan edýäňiz maglumatlar paýlaşylanda. Yaran köp sag bolun.